Ana odan suratlara gala yaşlar, enatalar, mehvan, käbe, kıvla, aytuolana. Mehvanlar şunjalak döwletde ozakda tutulayan toylar her birimizin döwletde ozaklarymyzdan nesresin. İyi çıkarmak, oğul öýürmek hemmemizin almyza ýagşy diýer. Hani destan foto hyzmatlarda galýar mehvanlar hemmeňizi suratlara çagyrýar, ýadygarlyk suratlara mehvanlar. Hani hemme mehvanlar belki de ol bagşy bolar, kim biler. Bagşyçylyk berilenler bagşyçyl bagşy bolup dogulmaýar hemmeler diýe. Biziň meşhur bagşymyz Ussat bagşymyz paşty halifalyk derejesine ýeten Altymrat Anaýew biziň toýun hyzmatynda bolar. Hemmeňizi joşup tans etmeklerine çagyrýar mehribanlar. Tans meýdançamyz tiňesiz üçin godalar, klassdaşlar, agaýyn garnaşlar, goňşy oğlum hemmeňizi tans meýdançasyna çagyrýar. Altymrat Anaýew özüne goýan meşhur aýdymlary bilen dowam eder. Tiňesiz üçin bolar mehribanlar. Hemmeňizi tans meýdançasyna çagyrýar. Hani mehriban ozağynyň giýewlerini çagyrýar. Giýewlerin hyzmatda bolmasa joşup tans etdiler. Eller ýokarda mehribanlar. Şeýle bugün Altymrat Anaýew mehmançylykda hyzmatdadyr mehribanlar. Hadi berekete. Hadi mehriban giýenleri. Hadi kardeşlerim. Düşüp hepsi ayda, yağmurlasa toyda, yatlayan sana devrimi, ululuk büreyde, olmalı ulukta, kalmalı dulukta, dovan alala, taşlaşmalıyım bununla. Düşüp hepsi ayda, yağmurlasa toyda, yatlayan sana devrimi, ululuk büreyde, olmalı ulukta, kalmalı dulukta, dovan alala, taşlaşmalıyım bununla. Dovallarım var, elmeden benim yanımda dovallarım var. Toyumda kılmatta, en vakti günle, meni vakti diyen dovallarım var. Dovallarım var, elmeden benim yanımda dovallarım var. Toyumda kılmatta, en vakti günle, meni vakti diyen dovallarım var. Şağılımı yakıp, doğullarını eslep, Allah'ın ayırmasın bir yürekten asla. Senin gül buğuncum, bir yerde dayıncım, kız başıma fena, sen başıma kala. Doğullarım var, elmeden benim yanımda doğullarım var. Toyumda kılmatta, en vakti günle, beni vakti diyen doğullarım var. Doğullarım var, elmeden benim yanımda doğullarım var. Toyumda kılmatta, en vakti günle, beni vakti diyen doğullarım var. Doğullarım var, elmeden benim yanımda doğullarım var. Toyumda kılmatta, en vakti günle, beni vakti diyen doğullarım var. Hemme mehribanlar tans çagyrýar. Hani Dovallarım var, elmeden benim yanımda dovallarım var. Toyumda kılmatta, en vakti günle, beni vakti diyen dovallarım var. reklama pauza. Aleypa bir
Bir mut. Paulo. Hiç kim yerinden gitmeli değil, badyny goşatmaly değil, dawaraň depkinini hasam ýokary götürýär, ýöne ýa aýdyldy, iň gowtan sedene pul sowgat diýär. Giýewleriň adyndan. Şonu birinciden, ikinciden hem ýörüýte Atakanyň bagty üçin. Ählijämiz şonu toýu ýygyldyga, dogry dämi? Bir bagtly bolýar, bir gyýgyralany. Dur, men 3 sesli sanaýyn. 1, 2, 3. Ählijämiz tant edýär. Iň odan tant edene bolsa ýary sowatlar bar. Altymrat Anaýew dowam edýär. Destan studio dawaranyň ajaýyp professorny, ajaýyp görüşde ýanlary bar. Oda ýaşar bagty bar. Urfalı Zeyno, Zeyno nereden Zeyno, Zeyno nişan yüzümün yaptırdım Antepli Zeyno, Zeyno. Urfalı Zeyno, Zeyno nereden Zeyno, Zeyno nişan yüzümün yaptırdım Antepli Zeyno, Zeyno. Ağlatın, ne diyeyim? İnsan gidiyor. Спасибо. Herkes kaptan havalanmaya hazırız çoktan. Enerji full charge modda, bizi çekemeyenlerin hepsi şokta. Dedikoduları bile Alaturka. Diyarbakır yoluna, hey Diyarbakır yoluna. Toydum düştüm toruna, hey toydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, hey bu sevdalar boşuna. Dilanım, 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 dilanım ben. Bu sevdalar boşuna, hey bu sevdalar boşuna. Dilanım, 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 dilanım ben. Hadi kardeşler, kardeşler.
sabah keyfine bak. Cebimiz banka, havada paralar. Kızlar hasta, gözüne kaşıma. Biz yakıyoruz ortamı gam gazla. Herkes kaptan, kaptan, havalanmaya hazırız çoktan. Enerji full şarj, modda bizi çekemeyenlerin hepsi şokta. Dedikoduları bile Alaturka. Severek sularına ey, severek sularına. Bak gözünün yaşına ey, bak gözünün yaşına. Bu sevdalar boşuna ey, bu sevdalar boşuna. Dilanım, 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 dilanım ben. Bu sevdalar boşuna ey, bu sevdalar boşuna. Dilanım, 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 dilanım ben. Devam ediyor. Sakıtsan nerede? Ağaltında Dessan Studio Altımrad Ağay Atakan'ın bağ toyu Gaynaya Elleri yok orada. Bir bakım şu güzele, hey hey.
Kardeşler, arkadaşlar. Hadi bu da olur. Eller. Ana. Yine. Kardeşler. Türkmen ekibinin işgarları. Eller göremez kardeşler. Yine toy. Yine. Yine. Mehriban kardeşler için. Yürütü kardeşler için. Hadi beni kenara. Hadi kardeşler. Teşekkür ederim. Daha gene geleceğim. Gözü yüzül kızarda hayaller
ellerde, saçları ambardır şamallarda. İki yüzü kızarken uyarken de yürek yinem azaplarda. Arif'nin boyda maysalar açılgan malaning oyda. Geçerasa oynatma sadrinin toyda, gözlerim şakmaydı muhabbat koyda. Malahat menge vermegin cevafat, yüreğimnin davası ey malahat. Desadil ya sen düşem desem alavsan, başımda balavsan için uyanmay. Söndürdün beni uyanmay. Arif'nin boyda maysalar açılgan malaning oyda. Geçerasa oynatma sadrinin toyda, gözlerim şakmaydı muhabbat koyda. Malahat menge vermegin cerahat, yüreğimnin davası ey malahat. Malahat menge vermegin cerahat, yüreğimnin davası ey malahat. Oldu mu bir diye? Arif'nin boyda maysalar açılgan malaning oyda. Geçerasa oynatma sadrinin toyda, gözlerim şakmaydı muhabbat koyda. Malahat menge vermegin cerahat, yüreğimnin davası ey malahat. Yine Malahat
Yaşa. Acaba nasıl? Eller gördün mü? Devam ediyor. Azayım aydınlar var. Canı sağ ol. Hemen. Azap bilme yürekке, kıyılgenim gerek mi? Birge düşken suratım, trendde mi trendde? Senden haber alalmay, yanına men baralmay. Dertlerimi salap oldum yürekке. Azap bilme yürekke, kıyılgenim gerek mi? Birge düşken suratım, trendde mi trendde? Senden haber alalmay, yanına men baralmay. Dertlerimi salap oldum yürekке. 360 dağlarımdan akarına
Eller burnuna. Hadi böylelikle. Anlamam bile. Hadi böylelikle. Hadi böylelikle. Bir için yardan yaptırma bana valla. Kırdın sigortamı yok mu bu yol yordanlı? Bir için yardan yaptırma bana valla. Kafa geldi baba değişti hava. Merhaba herkese eğlence tamam. Sabaha kadar o iş bizde tamam. Bizi ararsan bulamazsın ara. Düştük baba kara borsaya. Görmen lazım Allah tamam. Keyfine bak karışık ortaya. Kara parayı kovalıyor o da geliyor bizim peşimizde. Gözler geziniyor üzerinde. Kafalar bulutlar üzerinde. Akıyoruz. Hadi böylelikle. 2, 3, 4. Hadi böylelikle. Valla kırdın sigortamı yok mu bu yol yordanlı? Bir için yardan yaptırma bana valla. Kırdın sigortamı yok mu bu yol yordanlı? Bir için yardan yaptırma bana valla. Kafa geldi baba değişti hava. Merhaba herkese eğlence tamam. Sabaha kadar o iş bizde tamam. Bizi ararsan bulamazsın ara. Düştük baba kara borsaya. Görmen lazım Allah tamam. Keyfine bak karışık ortaya. Kara parayı kovalıyor o da geliyor bizim peşimizde. Gözler geziniyor üzerinde. Kafalar bulutlar üzerinde. Akıyoruz. Hadi böylelikle.
Hadi beni kella. Kardeşler. Hadi birlikte. Son, 2, 3, Canı sağ ol. Hadi kardeşler şimdi. Yine. Let's go. hadi birlikte. Let's go. Hadi birlikte. Hadi beni kella. Anlatın devam ediyor. Berekallah. Sağ olun. Tant ederler, zanınız sağ olsun. Ömrünüz uzak olsun. Ellerinize güller versin. Qatağa utan ettiniz. Berekallah. Köp sağ olun. Tant ederler, davaran şowkun oşarları, davaran depkinni hassa belende kaldıran mehribanlar zanınız sağ olsun. Oynan tanslarınız hem gowgullaryňyzy toýuňyza gaýsyn. Indi dawaranyň ajaýyp arzular bilen dowam edýär. Ýagny döwletli maşgalanyň, döwletli ojagyň Atazanowlaryň Agdywer maşgalasynyň mehriban goňşularyny, mehriban owadaşlaryny ul hormat bilen arzular meýdan samda sagyrýar. Ne türkmençilikde toy görkü bagşy, öý görkü goňşy diýilýär. Ine Hemra agamyzyň Aýgul gelnejemizden döwletli maşgalasynyň görküne gör goşup oturan galy bersede Atahanyň bag toýuny özüniň ajaýyp hyzmatlary bilen hem ulu goşandyny goşýan mehriban goňşulary, mehriban owadaşlaryny, ajaýyp arzulary bugünkü ýaşlarymyzyň ak bagtyna ýollap bermeklik üçin ulu hormat bilen gelmegini haýyş edýär. Geliň döwletli maşgalanyň hemme goňşulary, owadaşlary, ajaýyp arzulary, odan sowgatlary ýeriňizde wesäp toýa gatnaşýan bolsaňyz edilişi pursatda mehriban goňşulary şol arzulary beýan etmeň pursaty. Mana goňşularyň ajaýyp arzulary bilen dowam edýär. Başdyna. Assalamu aleykümler. Üdeki genleri hemmesi toyları bop dursun Hudaýym. Bize düşken kelinimiz ayağa çıksın. Baklı bolsunlar. Köp sağ olun. Başka goňşularyň adyna narda aýtjakmy? Ýokmy? Hola kattakam rahmat. Ona ýaşlarymyň ýany olarak teklip edýär. Ardawaýdan mehriban döwletli maşgalanyň goňşularyna ajaýyp sowgatlar bilen toýly günne ýörýti Atahanyň bag toýunyna niýetlenen ajaýyp arzular şeýle-de ýadgarlyk sowgatlary bilen mehriban goňşulary sahnada dowam edýär. Atazanowlaryň Agdywer ojagynyň mehriban goňşulary minnettar sağ olun. Indi mehribanlar edilädirlik sämen arzular tanymyna arzuwaýçaklaryň sany gutordy ýalňyşmasam ýöne onda da arzuwaýdylarna sagyrlarna arzuwa sagyrlarna ady agdalan wagty eşitmän galan bolsa hyzmat bilen bolup eşitmän galan bolsa ýa-da gizra kal kelen bolsa toýçuluk düşünýär. Men adym tutuldy ýa-da tutulmady diýmeli däl. Kim arzuwaýçak bolsa sowgat gowşurjak bolsa gatarkaýyn gelibermeli ýöne hiç kim
Nerede bolup gaty görüp öýkelep gitmeli däl. Kim ardyp aýtsak bolsa, men ýanyma gatar kaýyn gelip bilýär. Men bolsa da baranyň ajaýyp pursatlaryny, kulminasiýon pursatlaryny glan etmekçi, ýagny ýöri-ýüte ýaşlarymyzyň bagtyna niýetlenen süýjülük torty, şeýle de bagyt şampanlary ilki bilen sebäpkärimiziň mehriban klassdaşlaryny, sınıptaş ýoldaşlaryny, mehriban kärdeşlerini uly hormat bilen sahnamyzyň merkezine süýjülük tortunyň ýanyna golaýrak sagyrýar. Şeýle de dawaramyzyň sebäpkäriniň hem mehriban ýary bilen süýjülük tortunyň ýanyna golaýrak gelmegini haýyş edýär. Ýöri-ýüte klassdaşlaryň şaýatlygyny bilelikde süýjülük tortunyň şeýle de bagyt şampanna galarlary, mehriban klassdaşlary şeýle de dawaramyzyň sebäpkärleri. Gelin dawaramyzyň sebäpkärleri Atahan bilen Güldar bilelikde ýöri-ýüte bugünkü gowuny toýlugyna niýetlenen süýjülük tortunyň bagyt şampannyň galmaklygy üçin süýjülük tortunyň ýanyna golaýrak sagyrýar. Dawara gatnaşýan Atajanowyň Agdywer maşgalasyny diýdarlaşýan sebäpkärimiziň mehriban klassdaşlaryny, mehriban işdeşlerini hem ýaşlarymyzyň ýanyna golaýrak gelmegini haýyş edýär. Men ulu şowkun bilen sebäpkärimiziň mehriban klassdaşlary bagyt şampanna galdylar. Ýöri-ýüte toýly günne, owadan günne döwletli maşgalada bagyt toýun toýlaýan Atahanyň ak bagyt üçin niýetlenen süýjülük torty ýöri-ýüte klassdaşlar bilen dowam edýär. Ak seherler ýüze seyilip şatlykda maýyl bolup mukamyna guşlaryň söýgü bilen urup dursun ýürekler päkligine taýy bolup gışlaryň. Owadan dünýäde owadan söýüp, owadan ýaşalyň, owadan geyip, ýansagam çyn söýgüň oduna ýanyp, aýralyga gul etmesin Hudaýym. Birek-biren gadryn bilip duralyň, köňülleriň sazyn salyp duralyň. Mihman boluň, mihman bolup duralyň, gatnaşygymyz soň etmesin Hudaýym. Bugün döwletli maşgalada mihman bolýan sebäpkärimiziň mehriban klassdaşlary, sınıpdaş ýoldaşlary bilelikde süýjülük tortundan şeýle de bagyt şampanna galarlar. Şeýle-de mehriban klassdaşlaryndan soňra döwletli maşgalanyň täze garnaşlaryny, täze gudalaryny uly hormat bilen sahnamyzyň merkezine sebäpkärlerimiziň ýanyna golaýrak sagyrýar. Ýöri-ýüte bugünkü ýaşlaryň şanyna gudalar üçin niýetlenen süýjülük tortundan bagyt şampanlaryny açmaklaryny uly hormat bilen haýyş edýär. Täze garnaşlary, täze gudalar garnaşlyk açýar. Bugün iki maşgala
toy davara beslep bütün dünýany maşgaladyr bu durmuşda başgala agdybirlik bolsun onun bünyady. Ine bugün bünyadyny agdybirlikden edip maşgala gurýan Atahan bilen Gülzaryň bagy toyuna mehman bolýan Gülzaryň mehriban howsarlary, döwletli maşgalanyň goda garnaşlary, ýaşlarymyz üçin ýetlenen süýjülük tortundan galmaklygy üçin sahnamyzyň merkezine gelmegini haýyş edýäs. Ay berekellah. Saat şowkun bilen godalar ýörüýti, bagy şampan açdylar. Ine ýörüýti, bular üçin niýetlenen süýjülük torty bagy şampanlary, häzir döwletli maşgalanyň hormatly gudalary ýörüýti ýaşlarymyz bilen bilelikde süýjülük tortuny alarlar. Ondan soňra bolsa Atazanowyň Agdyber maşgalasyny tebäpkarymyzyň mehriban kyblasy Temir agamyzy, mehriban käbesi Aýgul gelnejemizi, Temir agamyzyň mehriban käbesini ulu hormat bilen sahnamyzyň merkezine ýaşlarymyzyň ýanyna golayrak çagyrýas. Mehriban perdendiniň elinden ýörüýti toýlu günni süýjülük tortundan dağıtmaklygy üçin şeýle-de azaýyp pursatlary şaýat bolmaklygy üçin Atazanowylaryň Agdyber maşgalasynyň ähli howsarlaryny, dogan garnaşlaryny, daýdaýzalaryny, goňşularyny, owadaşlaryny sahnamyzyň merkezine golayrak çagyrýas. Şeýle-de edilýän pursatta sebäpkaryň mehriban gelnejesi Nurwiýini ajaýyp ardularyny beýan etip bermeklik üçin ardular meýdan samyna çagyrýas. Bar bolsa mehriban geljesi Nurwiýi gelnejani ulu hormat bilen ardular meýdan samyna çagyrýas. Başdym. Sebäpkarymyzyň mehriban kärdeşlerini, işleşlerine ulu hormat bilen süýjülük tortunyň ýanyna golayrak çagyrýas. Russiýa Federasiýasyna bilen ähmet çeken türkmen ekibiň mehriban kärdeşleri, mehriban işleşlerini ulu hormat bilen süýjülük tortunyň ýanyna golayrak çagyrýas. Bar bolsa gelnejetin Nurwiýinem ardular meýdan samyna çagyrýas. Başdyna. Ýurjym Atagan Gülzar bilen bagtly bolsa.
Köp sağ bolun. Ýürüte mehriban geljek azaý sowgatlar bilen ýaşlarymyň ýanyna golarak teklip edýär. Bereketler köp sağ bolun. Toýly günne mehriban perdenden gelinen, täze gelinen Bagtyar ata-enesi şeýle-de hemra gamlygan mehriban käbesi bilelikde tüýjülük tortunan alarlar insan ömrüne gaýtalanmayan ajaýyp pursatlar alajan şolary gaýtalanmayan günden ähliňiziň maşgalaňyzda ýygy-ýygydan gaýtalanmagan tüýsürekden ardy edýäs. Bereketler ýürüte sebäpkarymyzyň mehriban kärdeşleri şatlyk şowkun bilen bagyt şampanyna galdylar. Döwletli maşgalada toýlar kän bolsun, toýlaryň başlanýy bolsun, dawra gatnaşýan ähli mehmanlaryň asly halal, nesli halal ojaklaryna gowy günler, şolary ýaly toýly günler ýygy-ýygydan ýar bolmagyny tüýsürekden ardy bolýas. Köp sağ bolun mehribanlar. Inni bolsa tas meýdançasyny terk edemlik, dawra gatnaşýan ähli mehmanlary, dogan garnaşlaryny, daýdaýdalaryny, sebäpkärlerimizi tas meýdançasyna çagyrýar. Gezek bolsa biziň meşhur aýtmyşymyz Altymurat Anaýew özüniň joşkunly göçkünli aýdymlary bilen, owadan sazlary bilen dowam edýär. Ähli tas meýdançasyna çagyrýar. Birinci ve en son değil, muhabbetin bulduğunda Fikrin tuvası yaltıraydı da, seni görsem yüreğim kaltıraydı da Saçlı
keser, yüzleri güzel, ay çiçeğim. Cheers out. Yalnızsın gökteki hilal değil, ıslanan saçların hilal değil. Yazayım düşümde külal değil, kruzedik bilinli bilinli. Yalnızsın gökteki hilal değil, ıslanan saçların hilal değil. Yazayım düşümde külal değil, kruzedik bilinli bilinli. Bay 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 çiçeğim, develer gerçekten bay çiçeğim. Yaprakların güzel, oldu mu keser, yüzleri güzel, bay çiçeğim. Bay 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 çiçeğim, develer gerçekten bay çiçeğim. Yaprakların güzel, oldu mu keser, yüzleri güzel, bay çiçeğim. Bay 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 çiçeğim, develer gerçekten bay çiçeğim. Yaprakların güzel, oldu mu keser, yüzleri güzel, bay çiçeğim. Bay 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 çiçeğim, develer gerçekten bay çiçeğim. Yaprakların güzel, oldu mu keser, yüzleri güzel, bay çiçeğim. Ay devam ediyor. Eller yukarıda. Everybody. Tansuye. Let's go. Get it. Yo mamacita con tremendo bikini. Atakan Mato. İş yap. Ay devam ediyor. Get it. Get it. Let's go. Yo mamacita con tremendo bikini. Let's go. Ay devam ediyor. Eller görünür, eller toyhana. Yine. Hadi kardeşler, klasdaşlar. Kutular. Hadi Yo ben mamacita devam con tremendo ediyor. bikini. Yo mamacita con tremendo bikini. Let's go. Yo mamacita con tremendo bikini. Hadi Şahiyancığım. Yine. Sağ. Let's go. Yine. Hadi. Al toyhana. Devam ediyor. Eller yukarıda. Desan gidiyordu. Sağ. Yeş. Hadi toyhana. Eller yukarıda. Let's go. Yine. Watch gibi. Watch gibi. Al devam ediyor. Let's go. Hey. Alexandre. Yine. Belelikte Original. Não tem igual. Hadi. Let's go.
ya da inflator Sen bolsa ship ya da shipbreaker First payer, son payer Merger kele every day ya No bills for the not to ride to the line Rolling wood yakın dollar sign Özgür yaktık the ride Düşünmezim zaten Keyfimizden gelen o, enterimden neşen o Huya yok di Seni sevgili yok Bir çağırsın bolun yok Huya yok di Hadi birlikte. Son 2 3 Şunun köleci Baran cennetten böylece Balığım kaneci Golfü de eğleşirim perdeci Burada çok iPhone Elinde buket parti kanlı Motherfucking kanlı Minnet Ya İmana hit o ya da inflator Sen bolsa ship o ya da shipbreaker First payer, son payer Merger kele every day ya No bills for the not to ride to the ride Rolling wood yakın dollar sign Özgür yaktık the ride Düşünmezim zaten Keyfimizden gelen o, enterimden neşen o Huya yok di Seni sevgili yok Bir çağırsın bolun yok Huya yok di Keyfimizden gelen o, enterimden neşen o Huya yok di Seni sevgili yok Bir çağırsın bolun yok Huya yok di
Köp sağ olun. Taň edeler, janyňyz sağ bolsun. Indi hiç kim içerigden ok sebäpkarlarymyzy sahnamyzyň merkezine, söýgü tansyna, waz tansyna çagyrýar. Ýöreýte, haýyşda diýerler üçin sebäpkarlarymyz owadan günne, toýlu günne ýene bir gezek söýgü tansyny, waz tansyny ýerine ýetirýär. Elbetde meşhur aýdymçymyz Altymurat Arnaýewiň ýerine ýetirmegine owadan söýgü aýdymyň aslynda sebäpkarlarymyz söýgü tansyny ýerine ýetirýär. Atahan rahat ol. Koşulun uyum koşaları. Toylar toylasın. Hemme del ol. Mana hemme del ol. Canıma ol canım. Her deme hükman ol. Hemme del ol. Mana hemme del ol. Canıma her deme hükman ol. Yaşlar baktı olsun. Zünle gözlerim baktı gözüme. İncilerim bu yüreğim on ıstı sözünü. Oldur it köşek hemmeden it köşek. Hemme güleyden hemen on güler yüzünü. Aylanıp bile giyin bu eleme. Inansam ama verse ellerin ellerime. Canıma ol canım. Her deme hükman ol. Hemme del ol. Bana hemme del ol. Canıma ol canım. Her deme hükman ol. Canıma ol canım. Her deme hükman ol. Hemme del ol. Bana hemme del ol. Canıma ol canım. Her deme hükman ol. Ay berekellah, köp sağ olun. Gatga usreda döretdiňiz şo ýerde. Janyňyz sağ bolsun, ýaşlarymyzy goldanlar. Köp sağ olun, minnetdar, ömrüňiz uzak bolsun. Owadan ýaşlar bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Agdyr ýaşaň, owadan ýaşaň. Ine tuwalama bir näçe sagatlardan bäri, bir näçe günlerden bäri diýsegem ýalňyşamdak, döwletli maşgalada Atazan Faryň Agdyr ozagyna Emre agamyzyň Aýgul Gülnezemizin mehriban perdendi Atahanyň bagyt toýy bir näçe sagatlardan bäri şatlyk şowkyna beslenip dowam edip durýany. Aýdyma sada şatlyga şowkyna doýma ýok. Ýöne näme hemmämizem gowul ýas bu döwürde hemme zat wagt özüniň hökümranlygyny ýöredýär. Şoň üçin gynansak da bunu kitabaramyza berlen wagt ahirlap gelýär. Şoň üçin edil ýa-ni ýaşlarymyzyň ak patal sözleri bilen toýmlaşdyrdyk. Indi bolsa ýysalýan ýaşlarymyzyň ak patal dilekleri bilen toýmyzy jemläp bermeklik üçin şeýle-de dawara gatnaşan hyzmat eden ähli mehmanlary Atazanowyň Agdyr maşgalasynyň adyndan minnetdarlyk bildirip bermeklik üçin uly hormat bilen daýsy Ahmed agany arzular meýdançamyna çagyrýar. Häzir sebäpkarymyzyň hem mehriban daýsy Gurbanway aga wadiýa şonu sahnamyzyň merkezine çagyralyň. Ahmed aga ondan soňra jemleýär. Häzir bir sebäpkarymyzyň ýadgarlyk sowgady bar diýe şonu mehriban daýsyna gozursun, ondan soňra jemleýici dilekleri azayıp ardulary eşderdik. Bole. Şu ýerde duraýyn Gurbanway aga. Sebäpkarymyz hem şu ýere gelaýsyn onna. Şu ýere gelip ýürüýti toýly günni mehriban daýsyna ýadgarlyk sowgady bar diýe şonu bir kabul edip alsaňyz. Ine ýürüýti sebäpkarymyz mehriban daýsyna toýly günni iň bir bagtly günni ýadgarlyk sowgadyny gowşurýar.
sağ olun. Toysulan tawatlar gutlu bolsun. Sizin hem döwletli maşgalaňyzda toylar bolsun niýet. Köp sağ olun. Indi gutlaýan beraýyn, Guramaýaga. Hormatly mehmanlar, şunu yegenim. Toyun toylap atýan bagtly boludamyş gelin bilen agy birde ýaşap, ine taňa mehribanlyk, maşgala bolmaňy arzu edýän. Hemmeňe öňe toy bolsun. Köp sağ olun. Aýdylan arzuwlar hasyl bolsun. Toyly günler kän bolsun. Onda Daýat Ahmed aganyň ajaýyp arzulary bilen dawaramyz jemle diýär. Toyly günni ähli mehribanlara minnetdarlyk bildirip bermeklik üçin dawaramyzdan resmi taýdan ýapyk diýip oglan etip bermeklik üçin ul hormat bilen Ahmed aga gede geçirýär. Hormatly mehmanlar, toyun qutardylar. Hormatly mehmanlar, toyun qutardylar. Ýmeli oturmaly, klasslara galmaly. Sağ olun. Ýaşlar batly. Köp sağ olun. Aýdylan arzuwlar hasyl bolsun Ahmed aga. Siziň hem döwletli maşgalaňyzda toylar kän bolsun. Onu bizim Atajanowlaryň Agdywer maşgalasynyň adyndan şu da bara çigit ýaly goşandyr goşan ähli mehribanlara çoňgur minnetdarçylygymyzy bildirýär. Aýratynam dawarada hyzmat eden welaýetimiziň naýwaşy studiýalarynyň biri bolan Destan Video Studiýasyna ajaýyp aýdynlar bilen dawaramyzy beden Altymurat A Naýfa Gödel Toýhanasynyň ähli işgärlerini çoňgur minnetdarçylygymyzy bildirýär. Törejlik toparmyzyň tarapyndan toýumyzyň dowamyna goýup berilen kemçilikler, ötegeçmeler, bäýerden aýtmalar üçin ähli jaňydan ötün soraýar. Onu gahrman arka dagly gahrman ferdarymyzyň saýasyna toyly watanymyzyň her bir güni diňe toýo we diňe toýo beslensin. Onu bu günde dawaramyzyň sebäpkärlerini Türkmene mahsus milli güçtepdiýiniň aslynda özüniň bagt ýoluna ýollaýar. Elbetde milli güçtepdiýimizi meşhur aýdymyz Altymurat A Naýf ýerine ýetirýär. Köp sag bolun. Toylar toylasın. Paulo. Köp sağ olun. Indi durmuşa çıkmadık diýler, öýlenmedik ýigitler. Öýlenen bolsa bolmaýar, men aýtdym. Indi geçseňiz hem öýdäkä özüňiz jogap berýäňiz. Öýe baransaň bursadyr ona diktir geçdi waýty diýmäň öňe. Men aýdandyr. Baranyň peýdasam ýok, ýoksa alt halypy kimden barja oýary. Taýarmy? Sebäpkärimiziň ýygyna geçdimi? Öýlenmedik ýigitler, durmuşa çykmadyk gyýlar, guruşmak, bir-biriň
bir rupna count etmek ol ýazatlar ýok diňe gül tutmaly. Onun üçeseli sanaya sebäpkärlerimiz gülüdüň ya. Inniki gezek kimin toyuna gelmek bize nesip edýär, şonu anyklayas. Oglanlar kim tutsa göni erti Kudusluğa gitmeli. 1 2 2 yarım 2.750.000 manat. 3 Ya bahan oynap aytym pul gerek däl. Täzeden tanaýas. 1 2 3 Berekella. Büyükleňeline gül bolupçan özüň olmadydyr ya tuweleme. Gülü bir daýlama. Zanyňyz sag bolsun ýaşlarymyzy bagyt ýoluna ýolaýas. Köp sag bolun. Yeni takan işler boyunca hadi ağayın kardeşler, kardeşler. Atahan Marco.